Gepleýär Azatlyk Radiosu. Russiýa göçüp barmagy istek bildirýän türkmenistanlaryň sany barha artýar. Türkmenistanyň raýatlarynyň arasynda Russiýa göçüp barmak statusyny eýe bolmak isleýän adamlaryň sany barha köpelýär. Bu barada Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy 2 sentýabrda habar berdi. Bugün men Russiýanyň Aşgabatdaky elçixanasynda boldum. Ol ýerde 300-den gowrak adam üýüşipdir diýip habar çaýtdy. Onuň maglumatlaryna görä elçixananyň öňünden oba tagraşýan adamlaryň aglaba bölegi Russiýa hemişelik göçüp barmak boýunça Rus elçixanasynyň Türkmenistan raýatlary hödürleýän programmasynyň peýdalanmagy isleýär. Garaşýan adamlaryň köpüsi Daşowut we Lewap vilayatlarynyň ýaşaýjylary diýip habarçy sözüne goşdy. Onuň maglumatlaryna görä ozorlar Rus elçixanasynyň hödürleýän bu programmasynyň peýdalanmagy esasan Rus dilli türkmenistanlar istek bildiren bolsa, inni esasy kontingent türkmenler diýip habar çaýtdy. Habarçy bu programma istek bildirýänleriň häzirki wagtda dokument resmileşdirmekde kynçylyklara duçar bolýanyny aýdýar. Olar dokumentlerini resmileşdirip bilmeýärler. Sebäbi köplenç türkmen döwlet idaralarynyň berilýän dokumentler ýetersiz bolýar diýip habar çaýtdy. Türkmen häkimiýetleri raýatlara zerur bolan resminamalary çykarmak işlerini gijikdirýärler ýa-da asla bu dokumentleri bermeýärler diýip habarçy maglumatyň üstüne getirdi. Ol Aşgabatdaky Rus elçixanasynyň öňüne dören nowat video düşürip azatlyga uğratdy. Habarçynyň maglumatlaryna görä videoda görkezilýän adamlaryň arasyndaky gurrundeşliklerden elçixananyň işgäriniň türkmen häkimiýetleriniň ýanyna baryň. Egerde zerur dokumentler ýok bolsa biziň edip biljek kömegimiz ýok diýen sözlerini eşitmek bolýar. Elçixananyň öňünden oba tagraşýan adamlaryň arasynda Russiýa okuw gitmäge synanşýan ýaşlar hem bar. Ýöne olaryň da dokumentleri düzüw däl diýip habar çaýtdy. Onuň maglumatlaryna görä oba tagraşýan adamlaryň aglabasy ýurtdan hemişelik göçüp gitmäge istek bildirýän türkmenistanlar bolup, olar özari edýän gurrunlaryny Türkmenistanda ýaşamagyň agyrlaşanyny, ýurtda iş mümkinçilikleriniň ýokdugyny we maşgala eklemegiň kynlaşanyny aýdýarlar.